Türkmenistanda gara bazarda dollaryň narhy gün saýyn gymmatlamagyny dowam etdirip, diňe soňky bir hepdäniň içinde manat 10% hümmet edilendi. Munyň netijesinde ýylada arasynda milli pul birligine bolan naman gaçýandygy, hatda adat haritlaryň hem dollarda bahalanyp başlanandygy bellenilýär. Türkmenistanyň tas ähli künjeklerinde sol sanda paýtaxt Aşgabatda hem gara bazarda şu hepdäniň başynda 27 manatdan bahalanan dollaryň narhy 28 manat 60 teňe ýokurlandy. Bellesek mundan 2 hepde ozal 1 dollaryň narhy 23 manata deňdi. Gara bazarda dollaryň hökümetiň kesitlen resmi 3,5 manat kursundan 8 hisseden hem aşy götürilmegi, aglab haritlaryň gymmatlamagyna sebäp bolmagy bilen birlikde günübirin sowda gatnaşyklaryna hem oňoýsuz täsirini ýetirdi. Dollaryň dowamly galmagy we bahalaryň günasy ütkap durmagy sebäpli adamlar pullaryny türkmen manadydan derek dollarda saklanany makul görýärler. Dollaryň galmagy bilen ozal ilatyň sol sandy kiçi we orta telekeçileriň arasynda giňden ulanylan gysga möhletli qarz bermek tejribesi hem ýatdy. Häzirki wagtda bir harida aljak bolsaňam nagyt pul bolmasa, lomoýçylar ozalkylar ýaly sowda nokotlaryna qarzyna harit bermek islemeýärler, diýip Türkmenabatly telekeçileriň biri Azatlyň Lebapda habarçysyna gurrun berdi. Häzirki wagtda biziň harit alýan ýerimiz bize qarzyny bermeýär. Harit almak üçin bize nagyt gerek bolýar. Şol sebäpden özümiz hem öňünden pul geçirilmese, öňküler ýaly qarzyny işlemegimizi bet etdik diýip telekeçi sözüne oşdy. Mundan başga lomoy sowda edýänler öňünden ılalaşylan bahanyň eýýäm ertirki güni ütkap biljekdigini duýdurýarlar. Şeýle-de dollaryň gara bazardaky narhyna laýyklykda her gün ýerden haritlarynyň täze bahalaryny yglan edýärler. Muňa çykylga höküminde lomoýçylar hasaplaşyň dollarda geçirilmegini sorap başladylar. Biz haritlarymyzy daşary ýurtlardan getirýäris. Eger-de girdiçi görjek bolsak ýa-da ýeni harit getirmegimizi dowam etdirjek bolsak, muny etmäge mejbur bolýarys. Munyň sowdamyzy beýlik telekeçileri bilen özara atnaşygymyza ýarama täsir edýändigine garamazdan aýak üstünde saklanmak üçin etmäge borçly diýip daşary ýurtdan harit getirýän lomoýçylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Munyň bilen bir hatarda hususy sowdadaky diňe bir daşary ýurtdan getirilen däl, ýa-da Türkmenistanyň öz içinde öndürilen haritlaryň bahalary hem dowamly gymmatlaýar. Munyň hem has köp guruluş haritlarynyň, uluglaryň ätiyat saýlarynyň, adyk önümleriniň bahalarynda ýiti duýulýandygy bellenilýär. Galy berside bazar ýagdaýlarynyň yaramazlaşandygy baradaky maglumaty Azatlyň beýlik sebäplerdäki we Aşgabatdaky habarçylary hem tasdik edýärler. Türkmen häkimetleri we Merkezi Banky ýurtda ýam ençim ýyldan bäri dowam edip gelen dollaryň iki kursy, onuň ykdysadyýety şeýle-de adamlaryň gündelik durmusyna ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Azatlyň hem bu baradaky soraklaryny jogapsyz goýýarlar. Sol bir wagtda azatlyk bilen töhbetdeş bolan valyutaçylar ýylyň aýagyna çylny dollaryň 30-35 manada çylny hem göterilip biljekdigini duýdurýarlar. Dollaryň bahasynyň ýokurlanmagynyň daşary ýurtlardaky bilim alýan studentlere hem pul guratmak mümkinçiliklerine goşmaçyk kynçylyklary döredýändigi bellenilýär. Häzirki wagtda türkmen banklary arkaly studentleri pul iýermek, Türkmenistanda rahatlaryň daşary ýurtlary valyutanyň resmi kursundan pul iýermegiň ýeketäk usullarynyň biri bolup galýar. Emma Türkmenistanlylar munyň bilen bagly ýurdun içinde we daşynda durly bökdünçlikler bilen ýüzbe-ýüz bolup gelýärler. Türkmenistanly garaşsy jurnalist türkmen mediasynyň diňe prezidenti butlaşdyrmak we dolandyryjy gatdaga gulluk etmek üçin bardygyny aýdýar. Türkmenistanyň media serişçileri prezident Gurbanuly Berdimuhammedow we onuň ogly Senagat we Guruluşyk önümçüligi ministri Serdar hemde Agtygy Kerimguly bilen ýerine ýetirýän iş peýşelerini öwmek üçin bäsleşýär diýip Türkmenistanyň garaşsy jurnalist aýdýar. Uruş we parahatçylyk maglumatlary instituty 3-nji dekabrda Türkmenistanly bir anonim awtoryň türkmen mediasyna beren synyny çap etdi. Türkmenistanyň gazet jurnallary ministrler kabinetiniň ýanynaky köpçülikli ýyn habar beriş serişçilerini döwlet sirlerini goramak komiteti tarapyndan gödäwçilik edilýär diýip jurnalist aýdýar. Onuň maglumatlaryna göre ýurtda ähli media serişçileri maglumat çap etmek üçin ilki bu komitetden ruhsat almaly. Ýogsa gazet jurnallary çap etmäge ýytyary bolan ýeketäk neşriýat, döwlet neşriýat gullugy çap etdiňmesine basmakdan ýüze urýar diýip jurnalist belläýär. Serhesiz reportyorlar guramasynyň medpuwat azatlygy indeksini Türkmenistan izaky orunlary eýelýär.
Azatlyk radiosynyň açyk söhbet gepleşigi 3-nji dekabrda Türkmenistanyň media giňişligi we ýurtda söz azatlygynyň gysylmagy barada adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy topunyň ýolbaşçysy Farid Tuhbatulin hemde Garaşsyz Türkmen Nohut News näşriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew bilen video söhbetdeşlik geçirdi. Gepleşige gatnaşyjylar Türkmenistanyň köpçülik habar serişçilerine edilýän bir döwlet gödäwçiligini tanqid etdi. Tuhbatulin Türkmen mediasyna erkin söze ýol berilmeýändigini, onuň diňe döwlet propagandasyny wagt etmek bilen meşgul bolýandygyny aýtdy. Mätiýew Türkmenistanyň döwlet mediasyny basmagy ifatlandyrdy we onuň mazmunyny bir sydyrgyn häsiýetlendirdi. Azatlyk radiosy bu video söhbetdeşligi ýakyn günlerde tomoşaçylary ýetirer. Birinji sahypada Berdimuhammedowyň aşa kepsirlenen suraty bolmazdan hiç bir gazet çap edilmeýär diýip Türkmenistanyň garaşsyz jurnalist Uruş we Parahatçylyk Maglumatlar Institutuny anonim çap eden synyny aýdýar. Ol döwlet neşirleri barada käbir sanlar okuyucuları hödürleýär. Ýurt boýunça çap edilýän jemi 27 gazetiň ählisi döwlet hiýetçiligindedir. Diňe zaman Türkmenistan gazeti hususy kampaniýa hökmüne hasap alınıpdyr. Bulardan 15 gazet ministrler kabineti tarapyndan esaslandyrlypdyr. Galanlary ministrlikler, bileleşikler we vilayet häkimlikleri tarapyndan döredilipdir. Makalanyň awtory Türkmenistanyň hereket edýän habar saytlaryna resmi däl görnüşde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gödäwçilik edýändigini aýdýar. Türkmenistanyň 3 tane döwlet habar saýty bar. Olaryň ikisi döwlet habarlar agentligi tarapyndan esaslandyryldy. Soňkusyny döwlet neşriýat gullugy gödäwçilik edýär diýip Türkmenistanly anonim awtor aýdýar. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň söz we medeniýet azatlygynyň depelenýändigini aýdýarlar. Azatlyk uýguramasynyň hasabatlaryna görä Türkmenistan internet azatlygy reytinginde de dünýä ýurtlarynyň arasynda ýyzdaky orunlary eýleýär. Türkmen häkimetleri Türkmenistan barada beýtarap habarlara çap edýän garaşsyz habar saýtlaryny ýurdun içinde petikli saklaýar. Türkmenistanyň media pudogynyň prezidenti butlaşdyrmak üçin we dolandyrjy gatdygy gulluk etmek üçin bar diýip ýerli jurnalist aýdýar. Aşgabatyň ýol gödäwçilik polisiýa gullugy aýal gyýlaryň sürüjülük şahadatnamalary üçin azalary kabul edip başlady. 2 ýyl töwereg wagt bäri Türkmenistanda ýananlar sürüjülük şahadatnamalaryndan mahrum edildi we möhleti geçen resmi namalaryny täzelemekde kynçylyklara uçrady. Azatlyk radiosu ýananlaryň hukuklarynyň we deňliginiň depelenmegine degişli bu ýagdaý ýygyderli synlap onlarça maglumaty çap etdi. Mundan soň peýda bolan bu täzelik Türkmenistanyň ýanan sürüjüleriň awtologlaryny sürmek mümkin liginin gaýdyp almagyna umyt döretdi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä 11-nji etrapçadaky ýol gödäwçilik polisiýa gullugy aýal gyýlaryň sürüjülük dokumentlerini dikeltmek üçin arzalary 1-nji dekabrdan kabul edip başlapdyr. Bu arada resmi bildiriş bolmady. Habarçy aýallaryň bu arada birekden bilýändiklerini hem derur resmi namalary ýygnamagy howlugýanlygyny belleýär. Ýanan sürüjüler muňa köp garaşdylar we awtolog sürmek hukugy ugrunda köp görüşdiler. Ýanan sürüjüler awtolog sürmek hukugundan 2 ýyl bäri mahrum edilýär. Ulag sürüp barýan aýallar ýollarda saklanýar, sürüjülük şahadatnamalary dürli bahanalar bilen ellerinden alınýar. Olaryň dokumentlerini dikeltmek we möhleti geçen şahadatnamalaryny täzelemek boýunça edýän synançyklary häkimetler tarapyndan dürli bahanalar bilen ret edilýär. Häzirki pursatda ýananlar ähli zerur edaralary aýlanmagy gyssanýarlar we zerur dokumentleriň esli sanawyndaky 13 tane resmi namalary ýygnamagy howlukýarlar. Sürüjülük şahadatnamasyny dikeltmek üçin adaty arda pasport we lukmançylyk spravkasyndan başga da ençime goşmaça kagyllar şol sanda ulag serişdesiniň guratlygy hakynda resmi nama nikah şahadatnamasy we jaý dolandyryş edarasyndan spravka talap edilýär. Bu aralykda Azatlyň habarçysynyň maglumatyna görä dokumentleriň toplanyp tapşyrylmagy sürüjülük şahadatnamasynyň beriljegini kepillendirmeýär. Polisiýa arada tapşyranlara talap edilen spravkalary kabul etjekdigine ýöne sürüjülük dokumentleriň berilmezligini komissiýanyň çözjekdigini habar berýär. Mundan başga da Azatlyk bilen gürleşen Aşgabatly ýananlar ardalaryň kabul edilmeginiň birden beýt edilmeginden howatyrlanýandygyny aýdýarlar. Azatlyň habarçy aýallaryň sürüjülük dokumentlerini dikeltmek boýunça ardalaryň diňe 10-njy dekabr içinlik kabul ediljekdigi barada hem käbir maglumatlaryň bardygyny aýdýar. Aşgabatyň polisiýasynyň wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bolmady. Resmi maglumatlaryň ýetmezçilik edýän wagtynda köpler sürüjülük dokumentlerine eýe bolmak üçin hakyky mümkinçiliklerden hem şertlerden bihabar galýarlar. Aýal gyýlaryň sürüjülük şahadatnamalaryndan mahrum edilmegi türkmen resmileriniň ýurtda gender deňligini berja etmek baradaky resmi çykyşlaryna ters gelýär.
Türkmenistanyň kanunlarynyň aýallar we erkekler üçin deň hukuklary kepillendirýänligine garamazdan, aslynda aýallary awtolog sürmekde, hereket azatlygynyň peýdalanmakda, ýüz keşfini, geýimini öz islegine görä taýlamakda dürli çäklendirmeler dil üstü bilen ýöredilýär. Girdilen gadagançylyklara garamazdan köp zenan sürüjüler 2 ýylyň dowamında suwutlara we ombudsmana ýüz tutmak arkaly öz hukuklaryny gowramagy dowam etdirdiler. Emma şu ýylyň oktýabrynda Aşgabatly zenanlar öz hukuklary ugrundaky görüş sebäpli polisiýa çağırlyp başlandy. Ýa-ni Liwapda aýallar öz sürüjülük şahadatnamalaryndan mahrum edilmeginden öz nägileliklerini köpçüliklerin bildirdi. 16 oktýabrda bir ýüze golaýdan öz nägileligini bildirmek üçin vilayet administrasiýasynyň binasyna baryp sürüjülük şahadatnamalaryny dikeltmegi talep etdi. Aýal gyzlaryň ýanyna baran häkimiň orunbasary we vilayet polisiýa bölüminiň wekilleri olaryň sürüjülük şahadatnamalarynyň bir hepdäniň içinde dikeltmek meselesiniň çözülmegi barada wada berdiler. Türkmenistanyň polisiýasy awtolog sürüp barýan zenanlary köpçüliklerini saklamak we olaryň şahadatnamalaryny dürli bahanalar bilen ellerinden almak çärelerini 2019-njy ýylyň başynda başlapdy. Azatlyň habarçylary şonda paýtagtyň kanun goraýjy edaralarynyň zenan işgärlerine şahsy uloglary ulanmagyň gadagan edilenligini habar beripdi. Soň döwlet edaralarynda işleýän zenanlar üçin bu gadagançylyk aradan aýrylypdy.